Ata mehri deni taýyksız doýgudyr. Ene mehri o öçme söýüdür. Sana kedil wagty olara gaýgydyr. Ene atalar altyndan gymmat sözleri hiç haçan anjytmaň şol edipleri. Leylijan, biçak hormat goýun ene diýdiler. Adi, dillerimizde fena diýdiler. Bir gezek ýykmaklyk enenin göwnün ömrü geçilmejek güne diýdiler. Dağlary, bağlary bedeýän guşlar. Her näçe geçde de tomuslar gışlar. Enesinin yasan hüwürtgösini hiç haçan, hiç mahal unutmazmışlar. Gürlesem men Leylijanyň adyndan, şunu hiç kim çıkarmasın ýadyndan. Döreýär dünýäniň ähli güneş nuru bilen ene süýdünden. Leylijan enesini aýagly saklaý. Daýhan ene ýerinem aýagly saklar. Akly ýerinde hakyky insan mehrem enesinem aýagly saklar diýe. Leylijan mehriban käden ömrü uzak bolsun Allahan şagalarynyň bagtyna gowanyp siziň araňyzda başy dik bolsun. Elmidama bagtyňyzda gowanyp ýaşasyn. Elmidama durmuşda iň erwek günem şatlykly geçsin.